Häzir ýerine goýup oturdyk. Işe düşünem görkezer size. Bu filtre bile ýanda sowgat. Ne dogry aýlady şu wagt. Ne hormatly ildeşler, bu günem Biznes Türkmenistan kanaly ne Hojambaz iline şular ýaly doň ýasaýan apparatymyz bagaža sygmady, korobka zadyny aýryp, şeýdip maşyna basdyk. Ine, ýöräli nesip edenden wideolarymyza dowam edýäs. Ine hormatly ildeşler, e, Nazar jigimiziň öýüne dene ýetip geldik. Bu däl aňa. Oňarda. Biznes Türkmenistan kanalyndan ýene de buz edýän apparat getirdik. Häzir dowam edýäs. Polşa döwletinde işleýärdi bul oglan. Şu wagt ine özem gelipdir Türkmenistana. Ine şu hojalyga häzir nesip edenden dowam edýäs. Işledim. Ýerine goýup oturdyk. Işe düşýän görkezer size. Bu filtre bile ýanda sowgat. Suw filtre. Filtrini aýda bir çalşyp durýaň. Bar ol filtr satylýar. Ana. Gitti. Gara. Gara gara gitti. Aha. Ne doň taýynlady şu. Gutardy çapyşdy. Ana. Oh, oyna. Gördün mü? Gördün mü?